joşa düşüpsen. Gel köňül, gözlegil, älem jahany. Söýle neçün beýle joşa düşüpsen. Älemde seningdek ýokmu dahanly? Syryň dessan eýläp paşa düşüpsen. Sökseler neýlärsen, sen namrada, senin kimin ýokmy diýip dünýäde. Ya şeýle güýçlümi, ışkyň ziyada, hetdiň bilmey, aşa-aşa düşüpsen. Gadam goýsam, sehralara, çöllere, köňül gaýnar, söz joş eder dillere. İýiller saňa haýran, sen hem iýillere, ya aklyň allyryp, çaşa düşüpsen. Baqa ýokdur söhbetiňe, sazyňa, ygtybar ýok kış günüňe, ýazyňa. Sen bu derdi ýok etmeseň özüňe, ol küra güdaza neýşe düşüpsen. Magtym guly, hamu ýola başurdyň, çoklar bilen gezdiň, oturdyň, turdyň. Yalançda ne hezletdiň, ne gördüň, imdi sen 34 ýaşa düşüpsen.